enne awwelekum we ahyrekum, siziň awwel-ahyryňyz, tamam ynsanyýetde, diriňiz, öliňiz, kiçi-ulyňyz, bar-ýoguňyz, ijtema'u fi sa'idin wahid, hemmejeňiz bir ulakan beýge minseňiz. Bir tasawwur şu lähzäni, ulakan bir beýik depe bolsa, hemme adamlar şoňa sygsa. Ozam her gaýsy dilemäne dursa Hudaý Taala türki ile türk bilen, türki dil bilen, iňlis ile iňlisi dil bilen, afrika ile afrikaýy dil bilen, farsy dile farsy bilen, türkmen ile ol öz lehjesi bilen, gilany ile öz lehjesi bilen, her kim şu borum dilemän dursa, dilemän dursalar, Hudaý Taalam bar ýok ýalbaryp durlar, ony ber, ony ber, ony ber. Näparym dilese, fesele kullu insanin minkum ma belagat umniýetehu diýip. Şu aňrybaş arzuwsy, ýürek, hyýal, pikir, tesewwuruna gelýän zatlary Hudaý Tagala diläp dursalar, diläp dursalar, Allah Tagala näme diýýär? Fe'a'teýtu kulle sa'ilin minkum. Şu her bir diläniň dilän zadyny men berip, ma nakasa zalika min mulki. O şolaň bar-ýok zadyny men bersem-de, şol meni Allanyň hazynasyndan ne mygdar kemeler? Illa kema lew enne ahadakum marra bil bahr fegamasa fihi ibraten, onda siziň birden biriňiz bir däne agýanusdan geçse we şonda bir däne ignäni çümdürip-de çykarsa, sümme refa'aha ileyhi zalike, şonda ony galdyrsa nagadar şol agýanusdan suw azalypdyr. Adam aleýhissalamdan ta ahyry noktaýy gyýamat diriler, ölüler, ulular, kiçiler, bar-ýogy durup Allatagaladan aňrybaş arzuwsynyň ýürek gümänindäki zatlaryny diläp, diläp, diläp dursalar, tökende dagyndy. Başga aňyrda zat ýok dilär ýalak. Allah tebarek we taala diýýär, Şu ulakan derýadan bir däne ignäni çümdürip çykaran mygdarçada azalmasy ýalak. Hiç zat azaljak, şon ýaljak-da, ýagny hiç zat, hiç zat azaljakýa diýip aýtdygy. Şon ýaljakda meni Allanyň mülkünden hiç bir zat azaljakýa diýipdir. Ef'alu ma urid. Allah taala men halanym etýän diýýär. Atai kelamun. Men bermek bolsam, getirip men seňki diýmek däl diýipdir-de. Meň bermekligim Kep diýipdir-de, men ber diýemden soňra diýipdir, bol diýemden soňra bolýar. Ataýy kelamun we azaby kelamun. Meni Allah azap bermek bolsa, meň azabym-da kep diýipdir. Wagty azap ber diýemden soňra hotba-hot näme bolýar? Azap bolýar, azap ýetişdirmek bolsa, meni Allanyň hak kelamynyň özi şoňa kafi diýipdir. O näme diýip? Innema emrim li şeýin iza aradtu an aqula lehu kun feyekun. Men şeýle bir zaty ki, wagty bir zada bol diýsem, Şol zat bolýa diýýär. Onuň şo taýda musulman dogan biziň Hudaýymyz şeýle bir zat ki wagan Allah teberek we taalany tefekkur edip Hudaý taalaň gudratyna zatyna dä gudratyna fikr edip bar ahy Allah taalaga muhabbetiňi artdyrmaly. Hudaý teberek we taala çyndan gawurmaz zat ýani.